Şu günki aýdyljak gürrüňi şu mübärek ýerde aýdýan. Her kim öz içersi we her kim başga narahat çekýän, meri saklaýan, narahatçylykda, är-heleýinden, zindigisinde ýa her bir musulmana şu gijeki gürrüňi eşitdirse, biz tarapdan şoňa haýyr-doga, Hudaý şoňa jennet bersin. Hudaý şoň dünýesin, ahyratyny abat etsin. Eýýup pygambaryň hormatyna biziň haýyr-dogamyz şi. Şu gürrüň, şu gije aýdyljak gürrüňi dosty, içerisi, bir dert çekip beren, bir mydam narahatçylykda gezip beren ýa her bir musulmana eşitdirse, Hudaý şonuň dünýesin, ahyratyn abat etsin. Guşy bilen eşitdirsin, RAM bilen, flash bilen, CD bilen, her jere eşitdirsin, özi aýtsyn. Hudaý şoň dünýesin, ahyratyn abat etsin. Hazreti Ibnül Wert diýilýär. Ibrahim Edhem ýanak bir pirleň biri. Ol bende aýdypdyr, Dini yslamda bir gürrüň bardyr diýipdir. Men tewazza'a fi beýtihi we asbagal wuzu'a summa haraja yuridu salata fi jama'atin fastaqbalahum munsarifina fa ahzanahu zalika A'tahullahu taala lehu ejreýni. Bir adam dähret synja gylyp-da, synja dähret gylyp-da, mesjit jemaata ýetişjek diýip öýünden ugrasa, mesjide ýetip barýarka, görýär jemaat namaz okapdyr, öwrülip gelýärler. Ertir namazlarda ýa ikindi namazlarda bir bolýan ýagdaýda ýetişerin diýip ugrapdyr. Oňam barýaka mesjide ýet ýolda görýär jemaat okapdyr, okypdyr yzyna öwrülip gelýär. Wah men jemaatdan galdym-ow diýýär. Şuňa-da Hudaý iki sogap berjek diýipdir. Birä jemaata ýetişenliginiň sogaby, Wah, men jemaatdan galdym diýip bir gynanýar, şu gynalýanligine-de artykmaç sogap berjek diýipdir. Şi-de şuňa bir gaýgy-da, bir narahatçylyk, bir gynandy, gynanmaň, narahatçylygyň, gaýgyň Allaň ýanynda iň gadyr, şo ýerde-de, şähetde-de Allah şoňa sogap, padaş berjekdir. Jemaata niýetinde ýetişmek bardy, oňa bir sogabyny berjek. Wah, ýetişip bilmedim diýip ýüregine bir agramjyk düşýär, şoňa-da artykmaç sogap beriljek diýipdir. Narahatçylyk, gynanma, gaýgy ki Hudaýy ýada salsa, şodur şu derejedir. Diňläň. Gala Ibrahim ibn Adham Kaddasallahu taala sirrehuş şerif. Allanyň dosty Ibrahim Edhem aýdypdyr, Iki tüýsli narahatçylyk bardyr diýipdir. Iki tüýsli gaýgy bardyr diýipdir. Bir gaýgy, bir narahatçylyk adamyň kyýamadyna derejedir, sogapdyr. Bir gaýgy bar, Ahyratyň zererinedir diýipdir. Günähiň üstünde, haramyň üstünde, Hudaýyň söýmeýän zadynyň üstünde gama gussa iýip, günäň yzynda narahatçylyk çekse, bi ahyratyna zererdir diýipdir. Şo günäge ýetişjek bolup, gaýgy bilen, gam bilen üstüne barýa, eý, narahat bolup, şu günäge ýetişjek bolup, şu harama ýetişjek bolup, bolarmy, bolmazmy diýip, bir günä, bir ahyratyny ýakýa. Emma bir gaýgy bar, ahyratda muňa ulukon bir tesbih sanan ýaly, ýok, omra giden ýaly, kän araza tutan ýaly, muň derejesini galdyrýar. Huznun leke we huznun aleýke. Bir gaýgy bar, seň sogabyňy artdyrýar. Bir gaýgy bar, günäňi artdyrýar. Sogabyňy artdyrýan gaýgylardan Halal çörek tapmak. Gül ýaly jowan oglan gije-gündiz ýa öýlenipdir, ýa öýlenjek bolýar. Şu mydam gaýgysy men näme işe gireýin diýip bärde. Her işe-de giripdir özi, halal çöregim bolsun diýip. Öz obasynda-ha. Gaýgy etýär şin, men bir gowy işe gireýin, halal çörekli bolaýyn diýip. Eý gülala ýaş oglanlar, şu gaýgysy kyýamat derejesi daşyň. Şu gaýgysy dert çekip dur şul oglan. Şuňa zor şu gaýgy ýüregine her gaýgy ýüregine düşende şuňa sogap ýazylyp dur-da. Oň näme diýip sogap ýazylýar? Muňa her gaýgy ýadyna düşende, Wah, jan Hudaý bir gowy ýerden maňa bir iş köklense-da diýýär. Istihdamy bolsun, kargeri bolsun, kargaýy bolsun, karhana bolsun, bir halal ýerden bir çöregimi çykaryp duraýyn diýip. Ýa mysafiret gurbat çekýär. Oglan uşagyny äpberip, bir ýurtlara gaşyn çykyp gitýär. Ýüreginde bir agram bar. Beýle baran ýerinde bir gowy iş tapylarmy, tapylmazmy? Oglan uşagyny içerisini, aýal dogany, ene-atasyny goýup barýar. Baran ýerinde iş tapylsa-da şoňa altyn tapan ýanak hoş. Indi zähmet çekip işlemeli, horlanmaly-ha. Oňam beýle kada oglan guşagyndan bir daşlyk ýüregine bir tir çekdirýär, ýüregine bir hat çekdirip zol agram düşýär. Eý jemaat kyýamat dereje gaýgy diýýärler şuň adyna. Musulmanyň gaýgysy bolar diýýärler şo. Hudaýyň ýanyna boş gitýärmi kadyýamatylla. Meň sesim eşder şu işläp duran oglanlar bir towar kargada, karhanalarda, öz ýurdumyzda we haryçda üýşüp diňleýärler diýýär şu mübärek tefsiri. Din tarapdan Allah üçin aýtýan şu işläp berenlere tamam gezip ýörüşleri Allaň ýanynda ybadat hesap bolýada. Näme diýip dert çekýär? Ertir bilen işe gidenlerine öýlä çenli oglan uşagy öýde gözleşip dur. Ertir bilen işe gidende agşama çenli hi agşam bolmady, dädem, doganym, ejem haçan gelýär diýip işden geler diýip gözleşip dur. Iki aý, üç aýdan gelmeli gözleşip durmaly. Şodur şu dert çekmek we şodur şu Allaň ýanynda ybadatda. Otada bir pahyrynyň gaýgysy zenanasy enesi bilen oňşarmy, oňuşmazmy? Zenanasy aýal doganlary bilen oňşarmy, oňuşmazmy? Bu artykmaç gaýgy muň artykmaç sogabydyr. Öz elinde-de pahyryň ýüreginde bir dert bar, narahatçylyk bar. Eýýup pygambaryň derdiniň guşelerinden naşyla. Eýýup pygamber sabyrly bolupdyr, padaş ýazylýar, sogap ýazylypdyr, derejesi ulakanda, şo dert çekip ýörenleň-de kyýamat gün inşallah Allah şolara padaş berer we derejeleri-de ulakanda şolaň. Hudaýy ýada salyp gezsele, Hä, jan Hudaý, belkem içerim sag-aman bolsun. Hä, jan Hudaý, içerim Özüň içerime ýoldaş bol, Hudaýa özüň içerimiň ýary bol diýip, bir ýurtlarda gezip beren ýerlerine, ýa şu öz obasynda-da bolsun. Oň üstüne-de bir topar pahyryň gaýgysy, işläp pul birazyn getirse, şoňa-da indi zenanasy razy bolarmy, bolmazmy, pahyra artykmaç gaýgy-da. Kyýamat derejesi-da şoň. Pahyr hoş bolup gelýär, ýanyp gelýär-de. Hoş bolup gelýär, ýöne ýanyp gelýär-de. Içerisini şuň bilen güldürip bilerinmi, güldürip bilmezinmi diýip. Jan Hudaýeý diýip, bir her dert çekende Hudaýy ýada salýar.